Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah! عليهم ولا ضالين آمين. الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس الله الذي لا إله إلا هو الملك. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Türkmenistan'ın bir kanun hökümeti häzirki wagtda yurt umumunda din siyasatyny alyp barýar diýip M2 habar berýär. M2 gizliň gullugynyň Türkmenistanyň içinde we daşynda alyp barýan çuňurlaryň öwrenme we siýasy gözlegişleriniň netijesinde yurt derejesinde türkmen halkyna garşy resmi taýdan din siyasatynyň alynıp barylýandygyny ma'lum etdi. Din siyasatynyň öň hatarda alınıp barylmasyna Türkmen Türk orta mekdeplerinde yetişdirilen Gülen cemaatynyň agzalaryny bellep, olar döwletiň ýokarky gatlaklaryna dolu ornaşyp, esasan hem milli howpsuzlyk gullugynyň içinde köpçüliklerin yerleşip, din siyasatynyň yurt meçberinde ornaşdyrylmagyna gödäwçilik edýärler. Vilayatlarda, etraplarda, vilayat şäherlerinde hem owa yerlerinde mescitler gurulup, şol gurulan mescitleriň baş imamy edilip, ýöreýte milli howpsuzlyk gullugyna bagly bolan baş imam saýlanylyp, saýlanlan imam tarapyndan şäherleriň hemde owa yerleriniň halkyny gurulan mescitleri köpçülikle namaz okumaga çağırş edilip, wagtlar we dini gurulmalar geçirilýär. Gülen cemaatynyň agzalary vilayatlarda hemde vilayatlaryň merkezlerinde arap dilini öwretýän we Kur'an okuyan kurslary açyp, türkmen halkyna garşy araplaşma siýasatyny giňden alyp barýarlar. Yakın gelecekte bir-iki ýylyň içinde orta mekdepleriň okuw meýilnamalaryna dini dersler salyp, orta mekdeplerde ýetişýän ýaş nesle arap medeniýetini ornaşdyrmak üçin häzirden öň hatarda okuw meýilnamalarynyň planlary düzülýär. Soňky günlerde Gurban Uly Berdimuhammedow ekranlara çykan pursatlarynda arap medeniýetine degişli bolan egin başlaryny geyip, bu dini egin başlaryny türkmen halkyna da geýmeklerine sessiz taglimat berýär. Bu bolsa İran İslam Respublikasynyň resmi döwlet işgärleriniň dini geýimleriniň üstü bilen ýurtda din siýasatyny alyp barýşlary ýaly Türkmenistanda da din siýasatyny giňişleýin alınıp barylmagyna Berdimuhammedowlar ulanylyp, olaryň üstü bilen ilkinji ädimleriniň ädilýändigi görülýär. Eýsem 2 ýyl mundan asanly türkmen halky Ilaytada ýaşlaryň içinde sakal östürüp mescitlere gatnaýanlar hukuk goraýjy işgärler tarapyndan ýyzarlanylyp, olar köpçülikleýin tutulup soraga çekilip, müňlerçe ýaşlaryň Wahhabizm lozunki esasynda töhmet ýönkelip, olar atsyz soragsyz zindana basylypdy. Häzirki wagt welin bu oýunlaryň tersine türkmen halkyna garşy çalt tepkinde din siýasatyny ornaşdyrmagyň aladas edilýär. M2 gizliň gullugy Türkmenistanda din siýasatynyň çalt tepkinde ornaşdyrylmagyna Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçiler tarapyndan da goldaw berilýändigini aýdyp, ýakynda Aşgabatdaky Türkiýanyň ilçihanasy arap medeniýetine degişli bolan Muharrem aýy diýilip bellenilýän däp desturlaryny we bayramçylyklaryny Aşgabatda bellep, türkmen halkynyň ünsüni arap medeniýetine gönükdirmek üçin öz goşantlaryny goşýarlar. Döwletleriň arasynda din propagandasyny alyp barmaklyk Türkmenistanyň dünýäwi bir döwlet bolmasyna ters gelýändigini bellep geçdi. Mundan başga-da 15-nji iýulda Aşgabatdaky Türkiýanyň ilçisi Ahmet Demirok, Türkmenistandaky Gülen cemaatynyň ýetişdirilýän mekteplerini we institutlaryny ýapyp, türkmen häkimetleriniň Gülen cemaatyna garşy görüş alyp barýandyklaryna minnetdarlyk bildirmesine M2 dikkat çekdi. Çünki Türkiýedaky Türkmenistanyň ilçihanasynda işleýän işgärleriň hemmesi türkmen tarapyndan ýetişen Gülen cemaatynyň agzalary da ýtady.